Nowata durun adamlaryň nizamyny gözegçilik etmek üçin döwlete degişli dukanlaryň müdürleri tarapyndan çağırylyndyklaryny aýdýarlar. Ýokarda azalan dukanlaryň çarşenbe güni gün ortanynyň soň satyga çykaran çilim önümleri yarım sagatyň dowamyna satylyp gutorypdy. Çilim satyn alyp bilmän, ýygyna aýdanlar hem köp boldy diýip Aşgabatly 34 ýaşly çilimkeş Gellimurad aýdýar. Men 2 sagatyň dowamyna nowata durup 2 guty çilim satyn aldym. Olaryň her biri 19 manatdan. Çilim yarım sagatdan hem az wagtda satylyp gutordy. Nowatyň 3-den 2-sine ýetende dukandaky işgärler çilim gutordy, dargaň diýdiler. Köp adam çilim alyp bilmän ýygyna boş gaýtdy. Dukan eýelerinden indi çilim satylarmy? Çilim ýene-de haçan geler diýip sorasalar, şonu bizem bilem zok diýip jogap berýärler diýip Geldimurat gurrun berýär. Aşgabatda çilim sewdasynyň dowam edip etmezligi we ýurtda dowam edýän çilim gytçylygynyň sebäpleri barada resmiler tarapyndan halk köpçüligine anyk maglumat berilmeýär. Emma ýurtda çilim gytçylygy bilen baglanyşykly ýagdaý indi 1 ýyla golaýar dowam edip gelýär. Şu ýylyň ýanwar aýyna Aşgabatda we welaýatlarda temmäki önümlerini satýan dukanlaryň tas ählisi ýapylyp çilim tekçilerden ýitirim bolupdy. Şonun bir näçe ay soň, ýagny 19 martda Türkmenistanyň prezidenti Berdimuhammedow ýürüte karara gol çekip, ýurtda temmäki önümlerini getirmegiň we olara narh kesmegiň, satmagyň ähli ygtyarlygyny diňe ýurdun sowda we daşary ykdysady gatnaşyklar ministrligine berdi. Şol karara laýyklykda Türkmenistanyň temmäki önümleriniň sowdasyny resmi ýagdaýda diňe döwletiň eýçiligindäki dukanlar amal aşyryp bilýärler. Şeýle karar kabul edilen soň, döwlete degişli dukanlarda tomuz paslynyň ortalaryny çenli temmäki önümleri gaýtadan satylyp başlandy. Emma iýul aýyna adamlaryň çilim önümlerini açaçan satın alıp bilýän ýeketäk ýerlerini, ýagny döwlete degişli dukanlaryň tekçilerini çilim önümleri ýangadan ýitirim boldy. Aradan 3 ay geçenden soň, ýagny 6-9 oktyabr aralygyny döwlete degişli dukanlaryň käbirini Germaniýa hem Fransiýa döwletlerinde öndürilen çilimler çäkli möçberde satyga çykaryldy. Häzirki wagtda Türkmenistanyň temmäki önümlerini ulanýan adamlar çilimi diňe döwlete degişli dukanlardan ýa-da gizlin ýollar bilen satyn alyp bilýärler. Gizlin ýollar arkaly satylýan bir guty çilimiň bahasy bolsa tas 100 manada ýetýär. 2011-nji ýylyň may aýynda Türkmenistan bütün dünýä Saglyk Guramasynyň temmäke garşy görüşmegiň çarçuwaly konwensiýasyna goşulaly bäri. Ýurtda temmäki önümleriniň satylşy göz görteli azalyp, olaryň bahalary hem telimesi ýokurlandy. 2013-nji ýylda bütün dünýä Saglyk Guramasynyň başlygy ilat sanyna görä Türkmenistanyň iň az çilimkeşli ýurtdugyny aýdypdy. Aşgabatda geçirilen forum döwründe bu guramanyň başlygy Margaret Chan derňewler Türkmenistanyň ilatynyň diňe 8%-iniň çilim çekýänligini görkezýär diýdi. Hormatly dinleýijiler, siz Aşgabatda çilim çäkli möçberde satylyp başlanyny diýen maglumat bilen tanyş bolduňyz. Ony size ýetiren Hudaýberdi Hally. Adatlygy isleýän wagtyňyz isleýän ýeriňizde dinlemek isleýärsiňizmi? Munuň üçin SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosyny tapyň we ýazylyň. Adatlyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinleň. Play Store'dan ýa-da iTunes'dan SoundCloud'un tilsimini indirmeyi ýatdan çykarmaň. Adatlygy SoundCloud tilsiminde Adatlyk radiosy ýazyp tap bilersiňiz. Gepler Adatlyk radio. Habarlar günneligimizden dinleýärsiňiz. Eferde siz bilen men Ýogşan Nurwan. Türkmenistanyň prezidenti çarşenbe günü Ahal welaýatynyň Aquda etrawyna täze gurulan Bereketli Zaman şäherçesiniň açylyş dowrasyna gatnaşdy diýip döwlet eýçiligine häkimetde tawar berýär. Prezident Berdimuhammedow täze şäherçäniň jaýlaryna döredilen şertler bilen tanyşyp, täze aýalan kärenneçileriň biriniň iş gazanç etmek mümkinçilikleri bilen hem gyzyklandy. Nämiş ýa? Hemen özel hançyklar meşgul. Birini trastyndy berýär. Gaýrylmamdan olaryň
otoguna yekelerine düşüp Bu ettiğini o da etti. Mesela abi. Arasında 15.000 manat arlıkta 20 tarihine. Türkmen televizionyasynda görkezilýän kärennesi tutuş maşgaly bolup alýanlygyny aýdýan Arasy ýerdejesiniň öz aýdýan sözlerini tasdiklamaýanlygyna garamazdan daýhançylyk etmegiň ören amatly bolanyny görüň berdi. Türkmen televizionyasy prezident bilen duşan kärennesi maşgala salgylanyp, olaryň eliniň uzadan ýerine ýetýänligini, ýer işläp bejerýän traktorynyň, ýeňil maşynynyň inni bolsa ählamatlyklary bolan kaşan jaýynyň bardygyny tasdiklýar. Täze bereketli zaman ogbasynda 400 hozulgy niýetlenen 3-4-5 otogul jaýlar gurulypdyr. Jaýlaryň bahalary otog sanyna laýyklykda $100.000 ýokarda başlanýar diýip ýerli seçmeler habar berýär. Resmi habarda aýdylmagyna görä, kärennesi daýhanlaryň şeýle jaýlary satyn alyp bilmegi olaryň girdejileriniň ýygyderli ýokarlanýanlygyny tasdiklýar. Emma muňa garamazdan Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylar bilen söhbetde bolýan kärenneçiler döwlet telewizionyasynda çekilýän kartinadan düýüp göter başga ýagdaý görüň berýärler. Olaryň tasdiklamagyna görä Türkmenistanda kärenneçilik döwletiň tapşyrygy esasynda buğday paýta ýetişdirip ýeterlik girdeji almak we maşgal eklemek bar hakynlaşýar. Daýhanlar olary ýerin köplenip 2 we 3 hektar meçörüni juda az berilýänligini aýdýarlar. 20 hektar kärenne ýeri bolan, şol wagtda ekini işläp bejerýän traktorly daýhanlaryň bolsa juda azlygy aýdylýar. Suw, tehnika, dökün kynçylyklaryny uçurap juda uzypsyz girdeji alýan daýhanlaryň hem az därligi habar berilýär. Masal üçin Daşoğlu vilayatynyň Gurban Sultan etrawynyň özüni gylyç diýip tanadan kärennesi Azatlyk radiosyna özleri üçin dökün meselesiniň ul problemi bolup durýanlygyny, şu sebäpden ne gogoçadan ne de buğdaýdan ýeterli hasyl alyp bolýanlygyny aýtdy. Şu dökün meselesiniň problemi bizde. Buğday bolsun, paxta bolsun, bir de 150 kilo ýylyň dowamında dökün berýärler. Azot 150 kilo, 100 kilo pasport bolany. Esasy dökün gerekdi ama. Kärenneçileriň paxta ekenine biraz girdeji alyp, buğday ekenine boş çykýan ýyllarynyň hem bardygy aýdylýar. Sebäbi ýurdun ekrançylyk ýerlerini uly şorlama problemasy bar we bu ýagdaý prezident derejesinde hem tasdik edilýär. Şeýle de ekrançylyk ýerlerine ýuwuş suwuny tutmak, ýer suwdan gandyrmak, ekini wagtynda sugurmak meselesinde hem entek çözülmeli meselelerin az därligi habar berilýär. Soňky ýyl gowşaýan maglumatlary görä inni Türkmenistanda 6-7 hektar ýerli daýhanlary daýhan huzulugyny döretmek teklipleri bilen baş edilýär. Daýhan huzulugy diýilýän döretlerine bolsa kärenne ýeriniň 20 hektardan az bolmaly aýdylýar. Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolan 7 hektar ýerli daýhan huzulugyny gurmak üçin özüniň 1-2 ýa 3 hektar ýerli kärenneçiler, ýagny 13 hektar ýer özüne birikdirmeligini aýdýar. Ýönül bu ýagdaýda kredit alyp traktor edilmeli, ýangyn söndürjüleri, sanitariya epidemiologiya stansiýasyna tölek tölemeli. Mundan öň kärenneçiler suw, tehnika, dökünler, bank we administrasiýa üçin tutumlar töleýärdiler. Daýhan huzulugyny döretmek baradaky basyşy tezewar edilýän kärennesi barha artdyrylýan tölekler bilen bir wagtda az ýerli kärenneçilere çörek puly bermegiň kyn boljakdygyny aýdýar. Mundan başga Azatlyk radiosy bilen söhbetde bolýan raýatlar ýurtda 1,5 hektar ýerli kärenneçileriň ýa-da ýer ýetmeýän owa adamlarynyň hem bardygyny, şol wagtda döwletiň satyn alyş narhlarynyň ýokarlanmalydygy, tutumlaryň bolsa köpelmegi zerarly, ýerlerini taşlayan kärenneçileriň hem az därligini aýdýarlar. Azatlygy line ulgamynda Osmok 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiniz dogry gizlilikde saklanır. Osmok 420 773 797 383. Gepleýär Azatlyk radiosy. Habarlar günneligi gepleşigimizi dowam etdirýäs. Aşgabatda awat binalaryň ýeni biri sökülýär. 1990-njy ýyllaryň ahirinde paýtagtyň Alşyr Nowaý köçesiniň ugrunda gurulan bu 4 gatly bina gözellik salony hökmünde hyzmat edýärdi. Häzirki wagtda bu binanyň näme sebäpden ýumrulýanlygy barada resmiler tarapyndan halk köpçüligine hiç il maglumat berilmeýär. Biz bu ýykylýan bina barada jekmejik maglumat almak üçin Aşgabatda habarçymyz Sultan Açylba bilen söhbetdeş boldyk. Sultan aýda Aşgabatda awat binalaryň ýeni biriniň sökülýändigi barada maglumatlar gelip gowşýar. Bu barada sizde nähil maglumat bar? Şähraşy şäheriň içinde häzir bir näçe awat binalar söküldi. Häzir hem sökülmegini dowam etýär. Ýene şolaryň biriniň hatarynda
Alşenovay köçetiniň ugrunda yerleşýän ýa-ni Orsadarnyň golayynda onun prezident köşkü diýilen köşküň golaýragynda gurulan 1999-98 ýyllarda gurulan şu gözellik salonu diýen bir bina bardy, 4 katly bina. Etil häzir kwatda şu binanyň söküp başladylar. Şu binanyň eýýän ýarpy diýen ýalyk ýumuruldy. Şu ýerde tehnikalaryň işläp durany, ýa-ni binanyň eýýän ýarpynyň opurylyp aýrylandy, gum tepeleri öwrülendi görünýär. İlk bilen şonuň ýa-ni ýüzüne mata tutdular, bilemok näme üçin aýnalaryny aýyrdylar, soňam arka ýüzünden opuryp başladylar. Häzir binanyň ýarpy diýen ýalyk eýýän gum tepelerine öwrüldi. Sultan aýdy, indi bu binanyň sökülmegine, ýumrulmagyna zerurluk bardymy, ýagny zerurlugyň bardygyny görkezýän alamatlar gözeýilýärmi? Şähra şu bina gurulanda bir şäheriň hemä merkezinde diýen ýalyk, hemem adamlar üçin gaty amatly ýerde gurulan binadır. Şunun duran ýeri hiç bir helek arhitektura tarapdan bir gelişiksiz däldi, gaýtyp şu arhitektura tarapdan owadan görnýär. Şonuň gatlarynda ýa-ni Türkmenistanyň şekillendiriş muzeýem bar, onuň seperçilik akademiýasy bar. Şular ýalyk owadan binalaryň hatarynda şu gözellik salonundan durdy. Şonuň sökülüp aýrylmak zerurlugy ýok. Onda Sultan aýdy, näme sebäpden sökülýänligi barady? Resmiler tarapyndan bir maglumat berilýärmi ýa-da binanyň golaýyny bildiriş taxtasy asylypdyrmy? Ýok, Sahra, hiç helek bildiriş taxtasy ýok. Diňe başyna demir haýat aýlanan, onuň ýüzüne de şonuň ýaşyl matalar çekilipdir. Ýöne hiç helek resmilerden maglumat bolmaýar. Bir zat ýykyljak bolanda ony yıkmak hakynda näme görkezme berilendigini, kim tarapyndan görkezme berilendigi, ýani hem üçin sökülýändigi o zatlar resmiler tarapyndan aýdylmaýar. Diňe adamlar şonu eýän ýykylyp başlandy görüp galýarlar. Sultan aýdy, indi bu binanyň deregine nämenin guruljakdygy barada bir maglumat berilýärmi? Ýok, Sahra, men şo törekde ýaşaýan ýaşaýjylar bilen söhbetdeş boldum. Gözellik salonuna nireden bir alternativa bina berdiler mi bermediler mi ýaşaýjylar bilen ol sökülüp başlananda hiç kim onu bilmenden soň gyzyklanan o milat köpçülediň şol sökülüp başlanda halk görýärdi. Onuň gynaňa her kim şeýle gözel binanyň ýykylýandygyna, ýumurlýandygyna, ýöne nirik geçirilendigi ýa bolmasa deregine şolara edara jaý berilmedimi, hiç kim maglumat aýdyp bilmedimi, şo golaýda ýaşaýjylar bilen söhbetdeş bolup gördüm. Gepler Azatlyk radiosi. Efirde habarlar günnäli bilen men Ýowşan Nurwan. Belarusyň Charter97.org neşri Saligorsk magdançylarynyň mejburi ýagdaýda Türkmenistany berilýändigini habar berýär. Bu neşriň Belaruskali açyk aksioner jemgyýetinde işleýän okujusynyň beren maglumatyna görä, Belaruskalinyň baş direktori Galawaty geçen hepde magdan olunmuş kärhanasynyň işçileri bilen bir topar duşuk geçirip, başga meseleler bilen bir hatarda garlyk dağ magdan baýlaşdyryş kombinatyny ulanmagy bermegiň problemleri barada hem gurrun edipdir. Baş direktoriň aýdan sözlerinden çen tutulsa ýakyn geljekde garlykdaky dağmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň işe girdilmegini we soňra işledilmegini üpçün etmek üçin Belaruskal açyk aksioner jemgyýetiniň ýöneki işgärleriniň wagt usulyna Türkmenistany berilmegi baradaky mesele serediler. Mundan öň Belarus Türkmenistan garlykdaky dağmagdan baýlaşdyryş kombinatynyň guruluşy goýunça boyun alan maliýe borçlaryny ýerine ýetirmezlik taýplapdy. Belarusyň Respublika Geňeşiniň başlygy Mikhail Myasnikowiň Türkmen elçisi Nazargul Şaguliýew bilen duşukdaýdan sözlerine görä, garlykda Belarus işçilerine diňe maliýe päsgelçiligi däl, subyektiw häsiýetli bökdönçlikler hem döredilýär. Emma Aşgabat garlykda urulýan kombinatyň ulanşa berilmeginiň gijikmegine Minsk tarapyny ünäledi we Belarusyň premier ministriniň ornwasary Anatoliy Kalinin ýolbaşçylygyndaki delegasiýanyň öňünde kombinatyň türkmen işçilerine tölenmeli aýlyklaryň gijikdirilmegi we beýleki problemler barada anyk faktlar keserdip goýdy. Charter97.org neşriniň maglumatyna dolanyp gelsek, Belaruskalinyň baş direktori işçilerden Türkmenistanyň proýekti işe girilmek bilen wagly dören kyn ýagdaýa düşünmegi haýyş edipdir. İşçiler bilen geçirilen duşluklardan belli bolşuna görä, Saligorskiň döwlet dağ himiýa kollejinde bilim alan türkmen raýatlary beýle bir işlemek islemýär. Has ýeteri Saligorsk şäherine hökümetary alalaşyk esasynda okan ýaş türkmenler watanlaryna dolanmagy hem gögünjüň dälip habardaýdylýar.
Olar, ýagny türkmenler üçin Belarusdaky durmuş, Belaruslar üçin Germaniýadaky durmuş ýalyp Charter 97 org neşriniň okujusy ýazypdyr. Mundan başga Belarusdan Türkmenistana iş saparyna berilejek, işçilere veriljek iş haklarynyň bu proýektiň başlangyç tapgyryny nakyýaly köp bolmajakdygy aýdylýar. Hasanyň işçileriň aýlyklary Belaruska açyk aksioner jemgyýetiniň hasabyna tölenler. Türkmenistanyň garlykdaky kal duýlarynyň bazasyna gurulmagy planlaşdyrylan $1 milliard kombinat Türkmen Himiýa we Belgorhimprom karhanalarynyň arasynda baglaşylan şertnamага görä 2015-nji ýylda gurulyp gutarylmaly. Soňky maglumatlara görä egerde guruluşy 2017-nji ýylyň martynda tamamlansa we işe girilse garlykdaky kombinat ýylda 1,4 million tonna kal dökünlerini öndürür. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, bize hat ýollaň. Metbuat email belgisi gmail.com. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlenlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň. Biz hem habar bereriz. Metbuat email belgisi gmail.com. Gepleyer Azatlyk Radiosu. Men Aras Perviş. Biz programmamyzy dowam etdirýäris. 2016-njy ýylyň edebiyat boýunça Nobel bayragyny Amerikalyk goşguçy Bagşy Hemsadanda Bob Dylan gazandy. Şwesiýanyň akademiýasy bu habary 13-nji oktýabrda bildirip, onuň bu awreýli bayraga münasip bolmagyny Amerikan aýdymlarynyň uly däwine täze şahyrana beýan ediş usulyny döredendigi diýip esaslandyrdy. 1941-nji ýylda doglan hakyky ady Robert Allen Zimmerman bolan 75 ýaşly Bob Dylan aýdymsaz karýerasyna 1959-njy ýylda başlady. Onuň Blowing in the Wind ýaly aýdymlary Birleşik Ştatlarda uruşa karşı ve grajdan hukuklary ugrundaky hereketleriň gimlene öwrildi. Öten ýyl edebiyat boýunça Nobel bayragy eserleri 20-nji asyryň dowamyna Belarusda täsir eden esasy tragediýalary öz içine alýar diýilip Belarus ýazyjysy Svetlana Alekseyevic'e berilipdi. Üstemizdäki ýylyň medisina, fizika, himiýa, parahatçylyk we ykdysadyýet boýunça Nobel bayraklary eýýän berildi. Ykdysadyýetden daşgary 8 million işwet krony bolan bayraklar Şwesiýaly senagatçy Alfred Nobel'in eslegi boýunça ilkinji gedek 1901-nji ýylda berilipdi. Öz sevitingizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz, biziň Facebook hasabymyza ýazyň. Bizi gözlegi bölümine Azatlyk Radiosu ýazyp tap bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gepler Azatlyk Radiosu. Eferde habarlar gündeligi. Awgan türkmenlerem ilim bilime aýratyn üns berýär. Türkmen okuwçylary daşary ýurtlarda hem tälim alýar. Demirgazyk Awganistanyň uly şäherlerinde türkmen okuwçylar üçin mektep internatlary we ýatak jaýlar açyldy. Madary Şerif şäherinde hem türkmen okuwçylar üçin ýatak jaýlar olara hyzmat edýär. Hormatly dinleýijiler, şu okuw jaýynyň okuwçylara berýän hyzmaty barada Semengan Uniwersitetiniň başlygy Ustad Muhammed Nazary bilen geçirilen söhbetdeşligi siziň dikkatiňize hödürlýär. Ustad Muhammed Nazary okuwçylar üçin ýatak jaýyň açylyny hança wagt boldy? Mazar Şerif şäherinde aňarsy 3 ýyl öň bu leýle işe başlady. Şol leýleýanyň açylyş ne sebäp boluş? Men bu hormatly ustadymyz Muhammed Salih Rasyh biz bir iş ýagdaýymyzda Mazar Şerif şäherinde bir zat görüp galdyk. Demirgazyk welaýatlarynda ýaşaýan türkmenleriň çağalary häzirki Awganistanyň juda bir asasy bölegini teşkil berýän türkmenler hem okuw meselesine indi jiddi garap başlandygyny biz sezip galdyk. Muny görmämize sebäp bolan şol ýaş çağalar häzirki Mazar Şerif şäherinde ýerleşen Saraydyr marketlerde otaklar tutup musafirçilik çekip Mazar Şerif şäherindäki mekteplere, ýokary bilim ýurtlaryna girip okap ýörekni. Ýöne bize munyň agyr tarapy boldyk türkmenler umumyň häzir ykdysady taýdan onça bir göze görnükli güýçleri ýok diýsegem bolýar, ýani zaýyflaşan. Şonda da şoňa garamazdan bular çağalaryny uzadyp şäherdäki ýerleşen mekteplere okuw üçin ýollanlar.
Men geçmişde özüm yaş çağa bilen okuw alyp beren bilen öz üýümden uzak düşen 15 kilometr şäherde, yani Antgoy etrafında lise döwremi okudum. Şu zamanlarda diňe bir gowrunan bile okuýardym. Şol zamanım ýadyma geçip gitdi. Şol hormatly ustadyň maslahaty bilen biz aýtdyk, eger mümkin bolsa şol çağalar bir arkadaşlyk bolsa çağalar ber. Şoň üçin Mazar Şerif şäherinde yerleşen türkmenlere degişli şirketler şo bir näse hojalygy ýaxşyrak adamlara ýüz tutdyk. Biz aýtdyk şu çağalar kömek bolsa ýaxşy boljak. Şoň üçin kabir şirketler ýardam görkezdi bize. Ýöne muny kanuny taýdan ortaga getirmämize mundan öň türkmenleriň köp bir sanly ýigitleri bizi ýüz tutup bir enjimeniň ortaga gelmesine sebäp boldy bular. Eger bir ijtimai ferhangy hyzmat etmek üçin, ýani ýygyna hyzmat etmek üçin, ýygynda bir miktar şu ferhangy ijtimai hyzmatlar öňe alyp barmak üçin ýurt adynda mundan öň bir ijtimai ferhangy guramy ortaga geldi. Bul guramaň başynda şol ýigitleriň eslegine görä hormatly ustad bilen men muňa garaşyk etmeli boldyk. Şoň üçin biz birinden ustadyň goşuklygynda rayonlara safara çykyp başladyk. Baryp gördük golaýdan türkmenler ýaşaýan rayonlaryny. Şonda baryp halkdan çağalaryňyzy okuw uzadyň diýip soradyk. Keldar etrafynda boldyk, şorda. Umumy şol Demirgazykda indi Çardere, Gunduzyň Çarderesinden ta Faryab welaýatyna degişli Döwletabad etrafyna çelip baryp şol çağalary bir sinag arkaly bir sinag asasynda şöre azynyň 50 san çağany yerleşdirdik. Bu 50 san çağa şunun 40 sanagy bolsa hem orta mektep okuwçylary, 10 sanagy bolsa ýokary bilim ýurt okuwçylary. Yatakçy açmak üçin insanperwer guramalary haýsy bir ýurt tarapyndan kömek boldymy? Biz geçmişde Türkmenistan mana goňşy döwlet gapdalymyzda juda hem dostlukla ara gatnaşygymyz bar. Ýöne biz umuman başga köpürek bizi goldaýanlar şol türkmenlere degişli şirketler, şol türkmenliň barlary. Söhbetdeşlik taýlap azatlyga ýetiren Şaýmardan Gulmurady. Öz sebetiňizde bolýan wakalar barada azatlyga maglumat bermek isleseňiz biziň kontakty hasabymyza ýazyň. Bizi gözleg bölümine azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Siz suratlaryňyzy we videolaryňyzy hem ýollap bilersiňiz. Azatlyk siziň şahsiýetiniňizi gizlinlikde saklar. Siz bolan wakalar barada maglumat beriň, biz hem habar bereriz. Gaderly dinleyijiler, şunun bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýar. Saatlary kesmeden soň programmamyzy gaýtadan ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.